rowan oldy. Mekke'den çıktı bir gödel, Medine'ge rowan oldy. Gören täz etdi serine, görmäniň bagyrgan oldy. Hakdan ona iňni kelam, ady Şam çyragly İslam. Muty boldy jümle alem, şeýle sahip zaman oldy. Dosta yetdi bara bara, yedi göğü, yara yara, her kim münkurdur olara, kapırdır bi iman oldy. Gol götürüp Resul alar, goşaşdy gunçalar, bağlar, Bedrin uruşuna dağlar, yedi aylap duman oldy. Sapurdu batır beňiler, döwüşe çykdy deňiler, gana battı üzüňiler, Ali'nin desti gan oldy. Mukatil etmedi teşviş, Ali bilen sally döwüş, toprak, demir, polat, kümüş, galalary weýran oldy. Magtym uly Rumstana, çally gylyç Hindistana, Badakhşana, Türkistana, yedi iklyma han oldy.